Ýewropaly deputatlar mejbur häkmet netijesinde öndürilen türkmen harytlarynyň gadagan edilmegine çagyrýar. Ýewropa Parlamentiniň 300-den gowrak wekili türkmenleriň we uýgurlaryň gulçulygynda öndürilen önümleriň Ýewropa Bileleşiginiň çägine import edilmegini gadagan etmäge çagyrdy diýip Turkmen.news neşri Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leýene iberilen hata salgylanyp berýär. Hatyň awtorlarynyň nägtamagyna görä Ursula von der Leýen 2021-nji ýylyň 15-nji sentýabrynda Ýewropa Parlamentiniň çykyşyna mejbur häkmet arkaly öndürilen önümlere gadaganlyk girizekdigini wada berdi. Deputatlaryň pikirçe Ýewropa Komissiýasynyň bu wadany ýerine ýetirmeginiň wagty geldi. Gulçulyk ýagdaýyna salynan uýgurlar, türkmenler ýa-da islenlik başga ýurdun erksiz işçiler tarapyndan öndürilen köýnekler, ayakkaplar ýa-da awtologlar inniden öýlek biziň dukanlarymyzda satylmaly diýip deputatlar ýazýar. Olaryň pikirçe bu talaby ýerine ýetirmek mümkin. Bu mümkin. Birleşen Ştatlar bu işi başardy. Inni Ýewropa Bileleşigi hem bu işi etmeli. Bu karary gijikdirmek ýa ýumşatmak üçin edilen hiç bir finansyga ýol bermek bolmaz diýip hatda edilýär. Turkmen.news neşriniň redaktory Ursula pikirçe bu ören wagtyny edilen ýüllenme bolup Türkmenistanyň ykdysady krizisiň, şol sanyny paýta meýdanlarynyň ýagdaýlaryň ýitileşýän, paýta ýygmaga çekilýän çağalaryň sanynyň köpelýän wagtyna gawat geldi.